Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam Sapara. Salam Halmurat, gowumusun, iyleşleri salam. Buyur Halmurat. Mena gow bolýany gelýän habarlar gow. Birer gaýgyly we aladaly Sapara. Şuň Ýewropa wagty bilen sagat 10 merlerin töwereginde maňa janetdiler, Türkiýeden aýtdylar. Halmurada habar berilişine göre ýanky bizim kardeşimiz Umida Bekçanowa şol saklanýan ýanky deportasiýon lageryna çykarylyp aeroporda tarap alınıp gidildi. Ondan bu habary tasdik etmek üçin sorak gördük. Adwokatlar bilýän eken, adwokatlaryň bolanyny kim habar barypdyr olara da. Ondan olar şol Türkiýedäki mass media ýagny telewiziýa, radio ýa başga da habar beriş serişlerine çykypdy. Sonra men bärde halkara guramalara bu kun görýän birinji alşgyny bilýär da para hökümetin oýnaýan oýun haýsy urlukda bolýan den soňsyn dogrursun. Ýani bu birinji alşgyny bolansoň onda da bir topar ýerlere jan edip aýtdy. Reaksiýa ýa-da daşa döwletlerden reaksiýa, guramalardan reaksiýa erti bolur. Ýani şoňa garamazdan öňünden märi iki urmary bir topar emelerde web saytlarda ýanky bizim kardeşimiz Umida Bekçanow barada maglumat beren saytlar var. Habarlar hemmeci edeniş üçin, duýgudaşlyk üçin, kömekler üçin var. O taýda işläp gören adamlar Vatikan özel gurulmalarynın daşynanyny temenleri işläp gören Ruslan natif çap edipdir öz saytyna. Ondan ýene de men bilýänlemden başga da gurulmalardan marhadyrını ýetişip etse çap boljak kardeşimiz barda makaly. Ondan ýene de başga da çap edilen ýerler bar. Sen aýtdyň Sapara, ol Kanadadan ýa-da bir Murat Gurbanyň çykyş ederler bar diýip hiç kim bilen ýanky kanal gymyz ýok. Eger şurada ýaly görekden duýgudaşlyk bilýän bolsa da sag bolsun. Şonu maýdaly ýöne şuň kun şu sagada çelli häzir men elimde anyk maglumat ýok. Umyda uğradylmy Türkmenistana ýa uğradylyna şumal gepleşe geri otur. Şundan bir sagat öň ýanky samolyot İstanbul'un Aşgabat'a tarap uçupdyr diýilen. Ýa maglumat bar. Ýa bir raspysanie boýunça uçýan samolyot. Umyda içine alınıp Sapara alınmanmy ýa o lagerdan başga lagera geçirilipmi? Ya şu taýda bizi ýene de oýnajak bolup ýa oýnasaljak bolup hana kimidi ýalňyç hani ona uğradypdyrlar diýip soňra ertesi gün ýok uğradylar hani plan lagerda oturdyk o ýalan maglumat berýänler diýip hökümet bizim başymyz şaşyrjak bolýar bol belli däl ýöne bir zat belli Sapara. Eger ertire galsa onda Umida Bekçanowa üçin tutulan adwokatlar erti tutda duşuşup şu sud işini açmalılarda şu taýda Türkiýanyň ýanky adalet ministrligi ýa sudy şu Bekçanowyň işine seredilmeli. Günahkarym şu günahkar däl. Ýöne şu suda ýetirmejek bolup şuň uğradylan bolmagy mümkin. Bärde bersiýeken Sapara. Ýöne bizim ýurdumyz ýapyk bolansoň biz anyk hiçdat aýdyp bilenler. Ýöne şol hökümet diýip atlanýan jenaýetkar topar ýa näçe adamy tutup akdyp şu ekstradisiýa Türkmenistana ýöne ondan jogap sorar halkara guramalara bolmady beýleki döwletlere ýöne şu ýerden aýtmaly ýeri geldi. Bilemeni şu meseleler boýunça bir özümiz şunu aýgytly hereketlere geçmeli ýa-da aýgytly karar kabul edilmeli diýen netije ýanky Ortalarda bir söz vardı. Bunun Hristiyanlarda, ortalarında Hristiyanlarda bir söz var. Eğer sen çep yanağına vursalar, onu sen sağı yanağına koy, onu doğrusulur diye.
en namı durdurjak bolup oturan millet yok ya, Türkmen yok berdi. Gedekli çemsedir, ýöne soraram çyňtamasan näjek bolýan diye. Özlerine gedek gelen. Beýtgaça men şu ýerde şu ýani tamamlaýan, o sebäp gelen informasiýa şeýle näme gelse ýene de goşmaça halkymyza ýetirip duran. Şugun var, erti var, büýrün var. O ýöne bulan namartlan ýeri eger akidilen bolsa diýmek şol birinjini goýma, şunu o suwda ýetirmän, oğurlak gidiyor da keminämizde oğurlak gidýär, oň ýanyna farhat durdy fakitler. Ol bizim dostumuzam däl, gortuklaşyp gatnaşan adamlardan däl, bize şu ýerlerim azal, paýşlar bilen ýöne onna da soňra kim sudiýa ýa oňa kady bolmady bolsa Türkmenistan jenatkar topardar, onu halkymyzyň özü kady bolup bilýär. Onun için mesela şunu yapar para inni senem avudin jalstan çağıp getirdim. Avu şun kun avu nikimiz halktan berilcek sorular vardı. Soruları cevap verin. Fikrimdaydın hazırlıkçı. Söz seninle sapara. Ben fikrimi aytsam, Gataydan mıkanlıyım çekin yer, onun yarım yaltarak demedeyin. Bugün yani Türkler tatilli yerlerde bayrama çıkılan günün birinci günleri onunlap Türkiye bayrama çıkıyordu. Birinci günden hata edilýän, şundan hata edilýän onu çözüm bilemok bolun öyle. Keminänen bedel şular ýalak data demedi allarda diýin ot bunu neme. O umydam edil keminä ýalak başga da bulardan başga da ýüzlerçe adam gidenler. Ellerinde dokument yok da. Pasport yok. Pasportsuz bular çıkarmak bolunokda kimligi yok bolsan gaçaklığına ýerdi. Ýöne bular buňa da bir emel tapdyrlar. Bu emelem özlerine ýa-ni günäni öz üstlerine açyk alýa diýilen manyny berýärdi. Ýa-ni Türkmenistanyň ilçisi Türkiýedäki şulara bir dokument berýärmişim. Bulan elinde däl akademiyelere berýärdi. O tiyahat belgetdiğini ýalak adını doğru bilemok bolun. Bu hembeti imtihan kaçakçılığı batınına bu biz yumurla oturmalı bu adını doğru koymalı. Şoňa da günäkär ilki birinci yani başrollü ilçi gelýär elbette. Son konsulluk gelýändir. Yine de çok aşağıdaki bu işleri operatif demetini berca eden adamlar gidiyorlar. Ara iyileşler şu adamdan atlarını, familiyelerini daha şey adan yalak yadık koymursunuz. Şular in ağır ceza, imtihan açıkçılığı, in ağır cinayete gidiyorlar. Dünyanın hem bir yerinde de şeyledir. Öden bir del, iki del, yüzlerce Türkmenin kanuna kalan adamlar hükmünde cezaevimeler. Türkmenistan bu gidişine yaşap bilen o. Türkmenistan hükmen ütkeymeli. Bunu başka hiç çözüm yok da. Ütkemen Türkmenistan yaşap bilen o da. Yaşap bilye deyip hata ediyen olsanız şu rejimden çörek yiyen etati bir kitle var da. Onun tani 2000'den 3000'den ağırlık geçen ok. O şolar yaşaya hakiki nemede. Böyle olan atlarını ve nemelerini bilmede kıyınlarlar. Ya şu yani diktaturan nemeti hödürünü görüyen adamlar divaydayına. Bunun adı başkaça aydılıp bilinir. Bunlar yani seleksiyonunu urot diyenden bana ubluduk urodum derler. Hakiki Türkmenin içinde seleksiyonun haylanan bir ubluduklar. Ubluduğu Türkmençe hemen tercüme edip bilmedim halımra. Yani oldu. Bunlar şu 2-3 adamdan kendi geçen ok. Onun ödlerini
O türmeye basıp yok edibem neme diýerler ol ýöne umumy sany balansda aýlanyp duran nemesi 2-3 müňden geçen ok. Şuloň durmuşy, ýaşaýşy ýa-da iş nemesi bir nemäni görýänçe beýleki milyonlap halk görgüsini görmeli. Bular ýaşamaly, bu eýleki halkam o görgüsini diňe görüp bolmaly. Görenin görüp bolmaly. O siz ýa şuloň ýaşaýşyna ýa-da işleýişine ýa-da nemetini pätkel berbeli bolýar ýanky milyonlar ýa-da milyonlar o şuloň nemetiniň aşagyna edilip horlan ýa şu bolşuňy diýerler. Şey dip ýaşamaly bolýar. O ne ýaşlaň geleceği var. Garrylan bir garryalak bir pensiýa çykyp aýagyny uzatyp ýatyp biljek nemeleri var. Bular özlerim şeýle ot ýa-ni 2-3 müň diýänim içinde abarotda çalşyp dururlar. O 5 mant gazanany bilen ömür 5 mant bilen ölçülenokda ömürde durmuşlar. Ertiplik ýagdaýlar bolýar da. Şoň üçin bu ine personal nemeleri şol ýa ilçanalar vardır. Şonuň atlaryny daşaýan ýalak halk millet ýazwalyk galmalylar. We şonuň jeratyny ýokman. Ýurt üýtgänine bermelimi, şuwat bermelimi? Ol halkyň öz ketgirecek nemesi. Şular kanunyň daşyna kadamlar diýip düşünmeliler. Men düşünşüm sebäbi kanun hemme kişi üçin deň. O kanun boýunça şu tutýan adamlaryň äkidem bolanokda. Ellerinde dokument ýok bolsa. Bu hemme jeti ýa impan gaçakçylygyna ýer. O bunun ýa Türkiýede de şu wagt ýagdaý görşüňiz ýalak bir iderleýän bolsaňyz bir öwürlük däldi kanun ýatyrly diýsegim boljak. İstanbul'un belediye başlygyny batyp nemerip bölürdi. Ýeki o däl ýüzlerçe adam. O taýda da kanun işlenok. Ýöne pul işliýe. O inni men bulun milli istihbaratyna ýa daşy işler ministrlerine o bir hormat goýup beren adamlar biz daşyndan demedip o professional nemelerini seyredip liýakatly seyredip ýöne şolong ýa bilgi nemetiniň içinde edilýär bilgi daşynyň o tapawy ýok. Awraýyp şol buluşlara gidiýär. O da pul için edilýär. Bu pul bilen edilýär. Epey pul aýlanyp dur. O garşylygyna mut edilýän zat ýok. Şonu alap nemem aýdyp biljek nemem. Umydany aktivitlerle aktivitmeler o zatlaryny entek o kändir aýdyp biljek gel. Ýöne bir zat bar. Bilinmeli da tarap üçin o şu gıybelleri yeňiňizde de yeňleýänsiňiz, soňa düşünüň. O siz düşünmezligiňiz sizin kimdiňizi aňladýandyr. İbne bolduğuňy düşünmersiňiz. O şoň üçin sizin ýüzüňize şo sözleri o millet rahat aýdyp biler. O ýa-ni erkek ýedýän gemelen hem bejer bir ýeke oglanlar men. Şeýle içinde gıybelini görmedim. O siz gıybelenleri bak güýjüňiz ýetip ýeňäýiňiz dedi o ýeňiş däldir. Ulu utuluşdur. O siz şu ýaşa gelip, şu wezipelere gelip, şu zatlara düşünmeýän bolsaňyz siziň hem adam bolýarsyňyz. Şoň üçin türkmeniň ýitirjek zat ýokdur şulary. O nähile ýol bilen kanun bolsa kanun o serbestdir. Kanun daşyna adamlardır bular. O bular ne watana peýdasy bardyr, ne halka peýdasy bardyr, bolan ýerem ýokdur. Millete peýdasy bar adamlar. O bu zatlary edaýende de beýletmeýär. O ne bu arada ben Türkmeniň o halkynyň o pikirini, sesini
Eştetim belliye, dinleyetim belliye. Millet näme pikir ediyor? Umidan alıp barayan işi Türkmenistan'ın adalet ministrliğinin yani hukuk boyunca upravlenileri, kılafkaları oluyordu. Son etmeli işlerine oturun. Oradan näme şeysi var? Doğru diyemedi, yanlış diyemedi. Şolun tez olmalılar. Ya da hukuk fakültetleri vardır. Onun hocalar, muallimler vardır. Onun tezi ne? Ya da beyleki hukuk bilen işleşiyat yani mecliste vardır, onun vardır, bunun vardır. Şolun fikri ne? Bu datları yani sessiz demedilen dat değil. Sizden bir gürlemelisin. Onun en bedadi Berdi Muhammed ya oğlu kakati diyerlerde. Onlar yani seleksiyonun hemen içine giriyordu. Onun başında o yönüşünde törü yiyenler mi var yani 3000 adamın içinde. Bu ne şolong nimetindedir. Şolong nirek halk nirek getirenleri görünüp durundur. Şuna sizin aydıp bilecek sözünüz yok olsa, fikriniz yok olsa, hareketiniz yok olsa, şuna da siz göz yumup bilen olsanız, sizin hem adam olunuz derler. Yani imtihan olmayan bir yükü olayandır. Halbuki bir sorumluluk diye, cevapkarşılık diye yaşamak arkadaş. Yani umudu bilen halkın gözünü korkutacak ediyen olsalar, halkın budatları bilen gözü korkunu ondan bunu aytalı. Umudan alırsınız olun, umudan alırsınız olun, mümkana umuda çıkar. Kemine alırsanız mümkana kemine çıkar. Aklın karşısına hareket ediyen milletin katlığı vardır. Olur halkın İngilizce kısmandır. Oradaki yani halkına da değil, sağlarının düşmanı oluyor da. Ne? Şu halka kanun işlemeyen oldu. Kanun işlemeliler. Bu kararı biz almalı. Şuları görün yerinde cezalandırmalı. Halk şuları yani karara geldi ne edecek? Ne misal için iyi çıkarır. Adı belli, demesi belli. Bilen oradan tehditlendir. Bırak. Evet, sözünüzü bölmeyin diye oturdum benim. 2025 yılın 17. aprelinde görüşüpdür hali. Mekan İşanguliyev. Ana. Şu Prezident Yaman Berdi Muhammedovlardan duyulmaly ýene näme diýenlere de şunu aýdaýyn. Bu taýda insan gaçakçylygyny edýänler Berdi Muhammedovlar däl, öz erki bilen, öz pikiri bilen, öz başarnyklary bilen insan gaçakçylygy ýapýarlar, edýärler. Şu insan gaçakçylarynyň öňde barjysy şu Mekan İşanguliyev. Şol ýanky aýdan belgeňizi, dokumentinizi berýär. Syýahat belgesi diýip ad berilipdirler. Elinde hiç hili kimlik kartı bolsun ya da pasportu bolmasyn hiç tapawdy ýok. Bular izne uğratmak üçin her türlü ýol oýlap tapýarlar. Şolardan biri de syýahat belgesi diýilen bir dokument çykaryp bermekleri. Ýani bular aýdyşyňyz ýaly şu insan gaçakçylarynyň aşagyna goluny çekýärler. Bu ýanky bulan öýleri edeni bir Türkmeniň kimdigini, bulan nämedigini dünýä tanýarda. Ýöne şu ýaşap işläp gören ýurdu var. Bulan näýlik içinde problemler baram boldy. O daşary işler demeti bu lokal institut dünýäde bir awray agramly degeri var da.
O şonu diýerler. Yani Milli İstihbarat demeden jurnalak Avraylı. O Banan Respublika derler Türkiye. O ne ile kemçilikler baran bolsa bir çadır döwlet diýip bolanokda. O guruluşlaryň hem bejetiniň bir öz tarihi var. Avray agramı var da. O ýöne bäş köpü üçin ya da başga nemesi üçin şu avraylaryna neme getirmesi neme maňzymy oturanok halmyrat bilip nemesinde edilýän bolsa bulagat utanç. O ýöne bilmän edilýän bolsa bu da avray däl insany ýani jogap berýäňden. Bunun eşitlerler diýip umyd edýän biri eşitdirir. Edem dinleýän badyr. O bir de bir zat diýän diýip o nemet görünür eken o ýurduny salman. Bu sözlerim dinleýändirler. Onu retuk diýip bir nemeler var, şu zatlar takip edip nemet görün uruşlary. O näçe manada o ýurduňyň abraýyny tatyp bilýäňiz diýip sonra bererler soň o utandyrarlar dedi. O sapara şu taýda sonra o kap geçeýin men. Avrayly guruluşlar zat diýdiňiz, şu mit zatlary agzap geçdiňiz, şuňa yerlikli bolan üçin bir soragy bereýin. Sapar ağa diýe, Türkiýe döwletine, türkmen aktivistleriniň nähili ziýany barka? Ölüme uğradýanlaryny bilip hem uğradýarlar diýe. Neme bu döwletiň adyndan edilen ok ýöne döwletiň adyna ýazylýar. Onu şeýle düşüneli. O hem berde de adam işliýär. O adamyň hem o ýoluny nemetini tapylýar. O teäri kanun soňky bir 5-10 ýyllar Türkiýede de Türkmenistana tarap eğilim medyada. Onu görýänsiňiz. O ýene de bir şu idişine gitse, şu temp bilen gitse, o Türkmenistan bilen Türkiýeň arasynda ulokan bir tapawdym görmän bilersiňiz. O kren, ýani eğilim şu tarapa bar ýa-da. Bunu taklap bilerlermi, bilmedilermi? O biz umyd edýär bilerler, saklarlar, o täzelenler. Bu zatlar görýärler, o ayagam diýýärler, onam görýär. Ýöne gidiş gowdal. Şoň üçin adamlar pulo demedi. Bu zatlaryň hem bejetiniň aňatyna çykar bardyr. Ýani defit çykar diýmek, defit diýmek. Pul vardır. O keş ödem derdim alım şunlarla demek yani. Ya öňünde soňunda anlatlar jenayet ýatyr. Adam töwdäti. Bu başga hiç bir nemeti ýokdur. Men tan yani trafik diýendir. Menem şonu aýtjaktym ýa o sapar aýyna. Öňünde soňunda näme edýän bolsaram şu jenayete çykýar. Ýöne aýtdyňyz da edýänler adamlar. Ýöne edýän adamlar döwletiň beren wezipesini ulanyp edýär. Diýmek bulam döwletiň adyna gara getirýär. Nemet döwlet diýmäni biz anlat görýärse, döwlet giden mehanizmlerdir, sistemalardır, institutlardır. Şu institutun biri bir yerde zboy berse, zıncırlama gidýändir, hem bir yerde. O şoň üçin ýani bu normal dünýäwi döwletlerde güýç aýrylmagyna şeýle bir üns berilýändir. Şol sala miýdete, ýani teredi miýdete. O terede, ýani teredini görýänsiň, adalet demesinde terede goýulýandyr. Şol deme bir gram gıýşarda netijesi ýalňyş bolmaly. O şoň üçin teredi ýani adalet güýç deme üçe bölünýändir. Şoň demesine gaty dikkatli teredilýändir. Şoň bir ýerde ýani gözüň gyrpaňda geçdi, bitdiňdir. O taýda ýem kanun adalet diýişler
işlemesi mümkün değildir. Yani adamlar yani enli ediyor da. Akar durur diye de. Bana gerek gelmez diye yani. O gereken de öyle ya. O biraz geç gelir, biraz iyi gelir. Ödem yani yok orada güçlü değil yani üstüne uçmazak yalaktır var. Şoları da geliyordu. Yani İstanbul demek 20 milyon nanam uğrak bir demeli nüfuslu megapolis. Şu meyerin bahsediyorlar. Yani günahı var. İşte. O çok doğru ne falanlasan, burlasan, işlesen yine de bir küçük tane adam inlemedik böyle. Onun ne kanun demeden de şeyle oluyor da. Bu ne demek? Türkiye'de bir adam ömürlük prezident olacak oluyor. Demek bu başka anlatın değil. Yani Türkler bunu kendi edip beyledir öyle noktada. Demokratyan gören adamlar bu zatlara inanması kıyın oluyor da. Biz bunu gördük, yaşadık. Çok şey. Bunu ben onun yaşını bundan ayıttım. Şu oğlanı saklamasanız şu ömürlük prezident olmalı. Başka demek yok. O yeniyende ulu diye şu oğlanı ben tuğru ulen biliyene bulur. O hep bolşuşu. Geç olsa da düşünüp başlarına benzeyeler Sapar ağa. Bu Yok, nimelerde erteğin sebebi ben de yaşak gören ortalar düşünürdüler. Bakın düşünürdüler onun tek bulur yaşamalı. benim şuna ait endi yaşamazlık için Türkmenistan'a misal getirip görkez otirler. Hem görkü diyorlar. Diyorlar düşünen var içinde kendi Türkiye'de yetişen adam katı kendi takbil edişimizden hem kendi. Biliyerler hem diyorlar milyonu devletin bir öz bolşulu nemeti vardır, gücü oluyandır. Devletin nemetini eline geçiren son sen etker elinde, hukuku elinde, tüydü katı elinde olanın bilistesi, palistesi. Hem de bir adamın eline olanın sen düşünüyorsun da edeceklerden yok. Ne biz düşünüyoruz da onu bu kadar onu hiç bir işler yok, kanunu bir işler yok diyorlar. Sonra ne bilmedim. Sorumu da cevap bildim, bilmedim mi? Türkiye yamanlıktan yani emeliklerin değerli ol bir adam o sayede karınca etti ukan Türkmen'e ne olacak diye fikir etmedi. Karşı oturulacak vaat derler. Mekan işangulıyı ve gönü tribunala uğratmalı diyerler. Ben onu bilmedim. Tribunala uğratırsınız mı? Atardınız mı? Yakarsınız mı? Linç edersiniz mi? Tribunala çelde diri kalacağı ne emelim? Yok yani bir kanunu işletmen başlıyor. Onun kanunun işletmeni dikeltme için bir topu jertu gerektir. O bir tane edip bulunyan da derler. O bunlar için kanunu işlemek. Şu an umid için kanunu işlemeyen oldu. Bunlar için ne için işlemeli? Onun bulun yakı bulurum der. Bulun çağları var. Bulun çağları için ne için Türkmen kanunu işlememiş? Ha? O çağların mod bilir. Olur için kanun ne için işlemeli? O kanunun işlemeyeni yakı umudu için deliller. Bulun ölür için bunlar. Ne bir Muhammed'in o ne ile ömürlük prezident Sultan ya peygamber olanında da Allah ne ömür veren orada yaşat ölmeli. O ölmedin. Yaşat ne tek o tane şey yani akıllı şehir vurduracak. Onun yönü insan ölmeli. Bir de böyle gidecek yeri yok. Hep memle denk bölüm değilen hatta kutulan adam şu adet için yok da anırda 1 trilyon adam yatıyor. Birem gelmendir de yedine. Bu adet için. O gelin bağ orada tanıyan orada o da maydın. Bu da gider görüp sağlar, çuğuları, artıkları, nemeler var. O şu işlemeyen kanun onları da işlemedi. O işan oluyor da işleme. Ne için işledin?
Siz ottu kunu adam kaçırıp bilen oldunuz. Sizi iyi şunu kaçırarlar. Göz görteli. Göz örtülü derler. O halkı horlap, korkutup ömrünü ötürü hiçbir yok, diktaturu yok da. O halk yenip bilmeyen. Evet, halk bu yurdun eğiti. Şoma düşünün okulur. Tabii öldüre eğitim kandiyadı. Sen ne akıllı şehir kurmuyorsun? Sen şoma eğitse. Eğiti alak kurmuyor ne yaptın? Sen şu akıllı şehir kurunun için atarlar. Tabii o pulu, o çağatıklan pula. Başka soru geçiyor elde. Ben ay mıkan diye. Ava, Novatak sorağa geçeyin. Soralar okawa terdim. Türkiye Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın, insan kaçakçılığını etmek bilen bir kanun işleri ediyendiğini Türk hukuk kanunlarında var mı diye. Demi insan açıkçılığı hem yurdun kanununa dünya demetinde o en ağır suçluluk biri. O günü emir bilen edilýärmi, on bilen biledilýärmi, aýry edilýärmi, bu da hakları bilemdi. Onu wagt görkezler. Ýöne deme fatura çok guruşlary ýazylýar. O bildin bilmedin o Türkiýe adyna gidiyor. Erdoğan'ın adına gidiyor. Ben şu arada bir daha da aytıp bereyim. FETÖ deyip bir zatlar var da Erdoğan neme doğru. Ödem şu FETÖ'nün en aktif vakti o devletin başındaki maddi doğru verdiniz. Erdoğan vardı. O yani Milli İstihbaratın başında da filan vardı. O Erdoğan'ın çepeli, tağelimi İbrahim Kalın vardı. Şu FETÖ'nün aktif demesini regulür deden adamlar. Onu bir yanlışıptır da diğerler o senin hükümetin başında diyorsun. Yanlışıntı ne? Yanlış mı lan? O sonra yani bir başlan millet deyip sıyırıp bilirler. O tıpçık onu başardılar. Onun yönü şuat edip öğrendirim aynı ne diyorlar. Bu zatları daşından şeyler kovur ne da onun içindekiler görmeyen olmamı mümkün onu biz görüyoruz bu zatlar. Hatta kovur ya. O yani Türk halkı inan bilir. O sizin yanlışının gibi. Daşından görüyen adam. Bu zatları beceriyor. Bizi aldadılar diyenleri mi şu? O protesti yani niten Milli İstihbaratın başlığı oldum. Şudan çok başlığı. Tat ödem gidip de olun çoluk nemesine yönü. O devleti upravler oturan adam var. O Erdoğan Cumhurbaşkanı. Ödem men çoluk advokat diyem çıkışeden yerler var. Ya da tülçü. Doğum millet men başlan diye de yanlıştır. Ağlattırlar diye. En köp ulanan sözüm şu bize aldaptırlar diye. Halk yani şu cahil oyluyor halk. Şu zatlar soğurak bilmesin deyip cahil oyluyor. Yani Avrupa'da sonra realakta attık görür. Kimin arasında? Bilgili millet, bilgili cemiyet. Başlan minudunun öteğin vurkudur. Ne Türkmenistan dem şu cahil oylu.
Ne şu atlara tesini çıkarmadığı için cahil oluyor. Başkaları düşünürler. Onun bular vatanın kahramanı oluyorlar. Gendir. Cahil demede o güçlü ne edip dedi. İnsan oyunu tem bozuyandı. Bolýa. Beýleki soraga geçeýin. Ne? Ýokarda galan eken bunu ätläp geçip durun. Salam eziz izleyijiler. Şu soňky belanyň boljagyny birnäçe hepde mundan öň aýdypdyk. Milli Halas ediş komitetini halkara statusa eýe gurama öwürmesek, Milli Halas ediş komiteti özüni gorap bilmeli. Halk diňe şonda Milli Halas ediş komitetiniň arkasyna eýerer diye. Kim diýär bu şunu? Guide Gudini diýip adypdyr. Adyny ýazypdyr. Anonim. Yankı diýen zatlaryň nemetmek üçin bir döwlet bolmaly. Halk şu zatlaryň üýtgemesini isleýän bolsa, bir de eýermeli, ýa diňlemeli, ýa nemetmeli. Özgörmesini islemeýän bolsaňyz, ýaşa berin. Bize hiç nemeti ýok. Biz saylanmadyk ýa-da wedife almadyk. Şu zatlar görüp düzetjek bolýan adamlar buň üstüne edil aýlyk berilýän ýalar edip neme sorýarlar da. İş alınan ýalar. O halk yatsın. Awutna çylýän bolsa ýene de ýüzülat. Indi resmileştirmek diýilende resmileşmek üçin hem näme gerek? Bir gurucu güýji ulanmak üçin arkasynda bir halkyň destegi bolmaly. Ýöne bu tersine bir teklip edýär. Sen resmileş, ondan soň halkyň destegi gelir diye. Men tok demeden diye. Sen garaş onu bırak. Azrak ters düşüpdir o zat bilen. Yok bizim yankı etkerimiz var mı? Ha? Ya bir kanun çıkarıyat. Ya da bizim bir büdjetimiz var mı? Bir yerden. Bir de talgıt töleýäňizden bizim bu aile ünlüğü wat gazap berdi. Bir işe beýle de teredip görün. O talep etmek gowda. O ne şu Türkmenistanyň şu ýagdaýynda sorumlu her bir vatandaş Doğru. barmajygyny daşyna şan oýmaly. Şu ýagdaýda tesini çıkarman, sorumlulugy üstüne almayan, gyrada durýan tomoşaçy bolup, o halkyň düşmanıdır. Öz çağalaryň düşmanıdır. O halka beýle de dursun. Öz düşmanı, özüne de düşmandır. Deväbi işlemeyen kuruluşlar, kanunlar, onun üçin işlenok, çağatı üçin işlenok. O çağatının erti çağatı olanı da işleyecek gel. Onun bu sorumluluğu kim almalı? Kim almalılar? O biri öňe çıkan bolsa hem de çok üstüne yüklemeli. Yani bu adamın borcu var. O tenep tomoşaçy bolup oturmaly. Onun oturýan bolsaň, o 3.000 adam, 2.000 adam değil de demeli, soğurup yatan diktaturadan çöre uyuyan. Çolurdan näme tapawdyňlar? O yankı bir toplum öz düzgünlerini o jogapkärçiligini duýup gurnamaly. Toplum sonunda millet bolýandyr. O biri edip başkadan hödüýünü görülýän toplumlar millet hem bolup bilýänler, toplum hem bolup bilýänler. Oha. Ine iň nemesi aňsat edilmeli bir goldawy. YouTube'da 80-90 müň adam görýär. Abone bolman görýär videolary. Videonyň aşagyna bir sözlem ýazmagy bilen ýok.
Ya doğru aýtdyň diýdi, ya ýalňyş aýtdyň diýdi, ya şu taýyny şuň ýaly zat et diýip hiç bir sözüni aýdyp bilen ýok. Bir sözlem gurup bilen ýok. 80-90 müň adam görýär, ýöne dymp gezýär. Ya düşünýän bu ýurdun içinde aýaklan ýene näme diýilip hiç kim oňa basy eden ýok. Ýöne iň bolmanda bir öz pikirini paýlaşmalydyr ha. Neme Abdurrahman şu hukuk diýip bir zat bardyr. Näme üçin hukuk diýilýär? Hukuk bolmady hiç zat bolanok diýilýär. Şu hukuk dikelmede hiç zadyňyz dikelenok. O hiç kimem ne mali ne cani bir goro atında bolanokda. Goýan da temmeçe hukuk. Sen şu baý bolanda sen baýlygyny erti goýan ýere-de şu hukuk bolmaly. Şu wagt şu nemen gaýmaň ýalap gören adamlar bardyr. 2-3 adam. O bar 10 000 diýeli. O şolongam gazananny bir zat gorumary bolsa ýene-de şu kanundur. Olong ýa-ni elindäki güýji däldir. Güýji şuň bar ertiri ýokdur. Berdi Muhammedow şu gazanan zatlar bar. Şonu elindäki zatlar diýenler şu wagt. Atjagaly bar, maşin jagaly bar. Şonu özüne ýa aktyklaryna çağılarına galmasy üçin şonu gorumaly da hukukdur. Şu atı düşürgünün atı ümmider, maşinin ümmider, hem bir adam bile gidiyor. Bu Türkmenin yani bunları ben seleksiyonlu ubuluduk diyenin büyük sebebi şu zatlara da düşünen nokta. Bunları çımo getmiyor. Ovadan çıkıp şehre yetmedik. Oğlanın deyip bolu nokta. Oğlu bu sağda adamlar oluyor. O da değil. O taydan çıkıp şehre de yetmedik. Hakiki çımo. Hiç adam görmedik. O anırtında beyletini teyredilen bile nokta. Ne şular, şu atki yolbaşı demeler var da. Artıklarını, çoğuluklarını neyle günü taşlak gideceklerini biliyorlar mı şular? Ki yok kanun çolur için yok. O sizin kazananınız olur, olur mu bilmeyen? Önlerini kaytap düşman olur. Hem beceri. Abstrakt bir zat bolup kalmaz ýaly bir neme misalam bereýin. Häzir nemede Russiýada Kadyrov bardyr. Ramazan Kadyrov. Şolamy neme zat bar diýilýär. Kanun var diýilýär, zat bar diýilýär ýöne näme üçindir öz maşgalasyny hem bütün emlaklerini Dubaýa geçirmek bilen aladaly. Neme o taýda o taýdan bir wagtlaýyn. O ýa-ni ýurdu ütgänle, döwür ütgänle o taýdan mat bolýar. Siz onu ýa-ni gitdi dünýäni baswalan ýalyk nemetdi. O özüni öldürdü nemetdi diýe onu ýaşanam boldy ýaşap bilen ok. Bulan hem bejerin soňşonda alyp turýar. O Stalin'den bir zat kaldı mı? Oğlu demesi, sağası, çoğuası yine orada aktığı. Yok. Beriyank neyle? Hem de görüldü. O Yezhov dedi böyle demeler var. Olon kat eredin. Milyonlar adam öldüren adamlar şöyle. Bunlar olurdu. Ne mi ütkışıklı adam? Bunun eline yani Türkmenistan'a bir millet bolma, devlet bolma, halk bolma mümkünçülüğü ele geçti de çok içine taştılar şunlar. Alternatör uriyat deyip sıçayın sizin alternatörünle. Tapara sen bir kahve çayın eline benim bir kusuraydın tam ursat berken men çıkayım bir topar adam şuman arası otur anladı. Zanettir, adettir, depem kişi demeti
Atı zanımanı öldü da şuman umida kardeşim bilen bağlanıştı. Tam benim 2 günüm uykusuzluğu. Onun için ursat bersen beni 5 olmadı kırmaydı. Ondan sonra devam ettirler. Ne var ya? Şeyde var. Oluyor. Evet, bana göre sonra var, olmasa onu Abdurrahman Ekin'i devam ettirver. Sen ayttın da o bludok sözü näme bolýar diýdin. Men bilşimçe, düşünşimçe o bludok sözüniň türkmençe manysy näkes. Şu bludok şu. Ondan soň sen ayttın ýa-ni bular nädip, ýa-ni ana kasdedy bilýär. Bilemät, bular bir ýemi ýa-ni doňuz fermasyny ol joljuk bolan joljuk gal ödene satmadan tanımayan bolmaç emelle. Eger şu azıcık namysy bar adam bolsalar, onu Umida hanymyň şu bütün Türkmenistanyň halkynyň, dinarlarynyň, çağalarynyň geleceği üçin ine geýje güni şol çykşady oturarlygyny düşünäýmeli. Şol sany ine şolaryň çağalarynyň geleceği şol dinaryň çykyşyny görkezilýär. Inni diýmek bilen özlerine hiç şeýle gelecek ýok, özler hiç taýda garaşanaklar. Bula pikir edýär. Tumal häkimetleriň elimizde 1000 ýyllap döwran sürer. Ýok, ataplar, kime saýady. Hani nira ýetirim boldy. On eberesi bilen, hani onuň ogly, hani onuň gyýda, hani onuň aýaly, hani muňa awtobus şowlugy. Hiç long adam tutýan adam barmy? Ýok, ertesi Kurban ulan kılarım sihirlik gider yere soğurlardı bu kaptanın akıra bile. Bular şonu yemedi bu tüyler. Enne ayma yani Abdurrahman ayette şol mekani işan olup var. Bana familiyası katı tanış görünüyor. Şu kızlarlıkta vardı işan olup. Hükümetin davanını yalap görün. Belki şonu ne veresidir bilemez. Son yurda varımızı düşüneceğiz de. Şular ýalyk we jogapkärçilik hükmän bar. Nire gaçyk gitsin olar? Asap maşyn işläp dur, şeýle aýtmyşlar. O da onunla mordan hükmän hasaplaşyp bar bu meselelerde. O ýöne bana bir zady görkezdiler de şu taýda saparada gerek. Birinciden o da alqaşdylar, ýok etdiler, atly sorsy ýitirip etdiler bilen emma ağzının ganjarın yeri, aýtmaly yeri bar, ol ýanky hasat durdy, şuna kadarına bir onu goramaly adamlar o gün San Paulo'da, bir gün Şweýçarda diýdiler, bir gün Türkiýede diýdiler, bir gün Amerikada diýdiler, faktyş golaya mutaýdy. Türmelerde şöýrede oturulany. Ondan sonra bir merdanly meselede de şeýle boldy, biziň merdanlylar adwokatly meselesini bir gaty almışdyk, özümi tutmaly. O da onun arnaşı bir tuttuk diýdi, onun adwokatynam görmedik. Onun mesela dowamatyny görmedik işte. Şoň üçin biz hemme kardeşlerimizden razylyk hatyny alyp, eger şolaryň başyna bir iş düşdi, biz özümiz tutmaly adwokat. Ana şonuň tutuldy, iki adwokat işläp beýje günü diýme Umida hanymyň barlygyny baglanşykly. Şu habarlarym şuman olur Türkiýede ýaýrady boldy. Bir kanun diýip şu gelinin ekstradisiya edilmeli eýär Türkiýe hada kanunyna gawat gelene. İlk başdan şu meseleler şu taýda çözülmeli. O Türk mesela kadiýetine mi karar çykarýar, näme günä edipdir ýa ýani bu cinayet edipdir Türkiýe territoriýasynda. Ondan şu taýda bir zat bolaýanmydy? Eger şu ekstradisiya edilmeli bolanmydy? Ondan sorap görýärdi. Sen watanyna dolanjak, başga bir döwlete gitjekmi? Soragla berilmi? Ýok. Ondan sen ýa-ni dogry belläp geçdin. Feminizm de söýledi. O pasporty adam nädip sen Türkiýeden çykaryp bilýär? Ýok da, hiç ýer belgesi ýok ýa belgesi ýok. Nädip çykaryp samolyotdan minip bolýar ony. Ýemede şu taýda, ýemede Norbatdan tapara Şweýçarda bir maşgala bardy. Öldür millet boýunça Ermeni o ýöne Orsiýadan garaşdyrlar. Şol pasportlar bolmansan o şu taýda 8 ýyl oturdular. 11 baş maşgala. Eger aýal bir ogly 4 çagasy bilen soň iki gyýdy ýene ma gyýdynyň eger olsa çagalar atlar o 4 gyýdy. Ene şular 8 ýyldan soň özleri ýok bu ştaýdan ýaşajakka dokumentimiz ýok. Bizi Orsiýada uradyn diýip çykaryp goýýar. Onun öz islegi boýunça. Ýöne şular 8 ýyllap
Süvet hökümeti sakladı. Biz siz kovup bilecekler, sen dokumentini eleýänçet. Nirde aýy döwletiň garaşlardy. Bir başta hem şol hökümeti ağlamak üçin aýtdylar da biz Azerbaýjanyň ellikdi. Faktiski da universitetden gelen. Yani şonda da Süvet hökümeti şular köçärdiňmedi. Çekdir ýyllar sakladylar şunu. Ine diýip bolýanlar. Bular bärde hiç şey kanunyň işlemeýänligini görkezipdi. Ýöne hani göreli birinji gün ertire çykaly adwokatlar Türkiýe mesele kanunçylygy näme diýýär, bu näde hareket edýär, onu görürüz. Ýöne bärde bir kadus var, ýuridiski, onuň adwokatlar arda berdiler, şutaýdy. Türkiýede garalmaly şu denanyň içine diýip. Ýöne şunu birinji günne şu sudiýa karar kabul etmedinden ogu şunu kaçırma diýerler, ya yitirme diýerler. Mene şeýle diýip düşünýän mesele. Bu zatları gaty öwrendirler. Sebäbi men bu bir däl, iki däl ýüzlerçe diýänimiň demeti tejribe bar. Ödem ýa bu hatnoy günleri bayrama ayarlap edýärler. Onun öňünden hem adamlaryň nemesini, reaksiýasyny başka ýana togmak üçin bir topar gıyklıklar gündemi değiştirendirler. Hatırlasanız görürsünüz biz atlar nemelerini tutup demedik görmeli. O arada da o kan burun eder. Yani kemiğine de bizim nememiz biz advokat tutup biliyat olur advokatı vekalet vermeli kemiğine o yakın kardeşleri biz o vekaleti biz berip bilemiyoruz. Çünkü advokatımız bağ var onun da advokat işe başlat bilemiyoruz. O şeyde de varlı o vekaletin birinci demeleri vermeliler. Diyeceti doğunu ya da yine yakın kim bağ olsa. Ayşe. Onların taptıklıydı. Biz özümüz demediyet alet etmenliydiler. O şeyler hep deme varlı. Öyle bayramına kavat geldi. Bizim bayramdan sonra diyem oynadılar. Edil şu atki yağda yalak. O geçen yıl ay gün kavat gelip durdu. Geçen yıl çok kurbanlık bayramının edil önkü iki gününden ettirdi bu kadın günü tal. Şu makalım şey diyen. Onu demek biz deyip üstünde günah neme alpıyor ben bizi çağırın biz uçup hemen biz bariyat hiç demedi yok bunu biz sebebi devletin karşısında elbette dedim yok bizim ediyen adımız o Türkmen olup adam olup edilmeli de adet oturuyor. Sonra cevap gerçeğini duyu ve diye söyledi. Sizin alıp barayan yolunuz yol der. Şu an yani hükümetin tövüründeki adamlara diyen. Sizin alıp barayan yolunuz yol der. Siz bu milleti bitiriyeniz. O da görünüp dur. Hemme tarafların görünüp dur. Sizin o yankı cahilliğiniz bir yana. Yani bu cahilliği ulanyan cahillerler var. Olur arvah yalak. Soğurup betir. Neme yurt. Yani 2000-3000 adamın içine giren adamlar. Halkın ne Berdim Murat demeyip Patoloğlu Recep. Şu adım tutyan Türkmen var. Yok. Türkmenistan en mulu soğuyanım şu. Ya da eylek vur kel var. Derman atıp görün. Meymanuf diyen. O halk şu adım tutyan. Yok. Yani, yurdu soyup görün şolur. Yeni şuna bendeş. Ya da Makarif var. O bu ya da 23 tane reaktör var Türkmenistan'da. Halkın önü yani kayman soğurup böyle. Öyle ediyen atlarının atı biliyor diyenler sebebi. Bir yerlerde bir atları okandır, göründürler. Ne çolun ediyen delilini Türkmenistan'a İngül düşman edip bilmeyedir. O netiliyor o diyenler. Toptan öden.
Şol institutları gutaran adamlar ertesi o idare etmeli. Gözüňe getirip bilýäňmi? Ede oturdu şu adam. O ýöňden görüp bilen ok, gapdaryndan görüp bilen ok. Öz çağalaryň gelejegine görüp bilen oklarda. Da öwredilýän adam şol. O bilimiň, gylymyň derejesiniň ýa-da wajypdygyny düşünmeňiz üçin aýdýar. O dillerine de ılım gerek diyendir. O diyarın emelerini okak görün. Bilgi gerek, meyme gerek diye. Yani en şu adam bilgiye gitmeli fullu büdjetten alıp o köşk kuruyandırıyor. Bu da siyasetçinin akları. Sapara men şutada pikirim jemleýän soň maňa gursatdan. Indi görýän ýa-ni sonra okady da. Men Abdurrahman şutada şu zatları o başa çarap burnamalyken, eýtmeleken, beýtmeleken. Ýa-da şu sonra biraz üýtgün. Ol men şu olum keden beren habarymı aşagyny da ýazypdyrlar şu ýa bilen şu habar kanalymyzda. Näme üçin sizin hamrada o taýda oturan ýeriňizden adamlary mesela goro üçünçülüğünü yerine getirmen o da taşlayan ýaly diýeniz diýerdi. Ondan ol adamlary men düşünüp beren ol adamlary gorogyny üçin etmek üçin bilen elini o hereket edip duran pasport bolmaly, viza düzgünü bolmaly. O döwletden çykyp başga döwlete göçer ýaly, geçer ýaly. Bulan eline dokument yok. Bular näme bir ýokardan ýanky periştany sallap götürüp Türkiýeden çykarmalymy? Pasportlary ýok, wizalary ýok. Hiç ýokyn. O sen şu zatdan gurrun etmän getirip bizim maňlaýymyzda dikýän sizge şu adamdan da aladasyny etmän işe başlapdyňyz. Sen özüň näme etdiň onda ýurtda şu sonra berýän adam. Yüzünü açtı, enin atan takan adı bilen çıkış etti. Ayıp bizim yüzümüzde, ene sapara kimin otu. Ben sonra onu, bizim sana cevap vereli. Ondan biz senden soralım. Sen nerede yattın ya? Kimin aşağına yattın 34 yıllar? Beyle akıllı olayan varsan. Bir ne edip bir pasportsuz, hiç şeyle kazansız adamlar yurdun içinden daşından ne edip bir alat Avrupa'ya başka devlete çıkarmadı. Ne edip halat etmeli, hayfı verildi. O görüşmeyecek önüne yatan adamları biz näme nafil kala vakitmeli mi? Görüşen adam biz aydık ki eliniz dağısına sağırlı koyup bir yol çarkanlaklıyor. Acele mor, kesele mor, türmese mor, beylekse mor. Ne için bir adam tayyar imeli, beyleklerim şuların ölüyen değil, galiyem ya şular kazansa bizim şuların iyiliğine terkeşip barar diye. Yine şol Türkmenin kümsükliği sapar. Yani umidamızın tutulmağı ya eğer şuma ekstradisiya edilýän bolsa Türkmenistana bilem ýene bir gede rejimin kimdigini dünya açyk görkezýär. Ine ertir, ine şonda başlanır oyun. Bütün dünya lerdana gelen şu Türkmenistan mesela grazdanyny ya grazdankadyny hak hukukları için bizim meclis agzamyzy Türkmenistan ogurlap alyp gitdiler, dogry aýtmak gerek. Inni sondan sonra olurdu näme at pahalyya, näme abry galya. Ozalma hiç tat yok Türkmenistan. Ýöne bir zat sapara bizim inni elimiz açýar dolu. Nähil hereket etsek. Biz emedal erredal elmedam urdurup berýär. Bizim men ýumruk salmaly ýerimiz ýa hakymyz bar. Inni erti şunu ertiden masap şonu düşünjek. Bolan bir ýa-ni bir taraplyk diýen tokuna meni nesip bolsyny Birleşen Milletler Guramasyna goýar. Bular gitçek geliyor. Yani bular eder özlerine de ülkemizimizi alıp gitti. Ya umidimizi alıp gitti. Ne bizi elimizi işten soğutsun. Absolut yok. Kaytam kakarımızı getiriyor. Yani inni bizde şu yani Suudi'deydi dünya sonra onun öz etçek işimiz son öz aramızda görün ederse bu harekete başlar. Bolluğu tormena attıkmışlar. Aytmayın şu taydı. Yani bilema ertire çel aeroporta saklansa uğradılma onu demek advokatlar erti saat 9'da Hasan bu işine başlaya belki seyrediler. Yöne sen aydısın yani. Yine de bunlar 10-11 günler deyince almalılar. Kurbanlık bayram dedi.
O bunun bayramı motoruna tapara. Yürüyse havatlar ediyorlar. Yok, bular bayrama gavatla ve diyorlar. Bular Şurada. orijinal. Evet. Ondan ama bir taraftan aydiya da halkımız Allah canı Hudacan sen gora orada sen kömek etti. Ene şu Allah canı Hudacanın ene şu mahal gurvanlık güllerini ene bizim halkımızın öňe çıkan halkımızı ayaktı gelecek alıp gidecek adamına gurvan edip otursa. Ya sonra gurvan ediyorlar. Şanlı. Ondan ne deyin öyle, ne nasıl öyle? Hani özünüz cevap verin oturun da oylanın da yurttaşlar. Öyle men şu taýda durayım, artık maslahat aýtmaýyn, eger ursat berden tapara ya bile tamamlaýly, ya maňa ursat ber çıkan jan etdiler bir taparadyma jogap bermeli, olar ýatışmaka. Ay, garaşarlar demetme Halmurad ağa sen ödüýpäň ýerine ýetir soňuna çemli. Yok mu? Öyle peden açan adam darıyor. Şu oturan gurrundan wajip däldir. Telefonu medýanlar bolýan. O etdiler hem bunu kim bilerek tamamlaly. Yani ýeke gitjek bolsam, soň ýeke çykaryn ben. Yok tapara. Onun näme soraly we gysga soraly. Biz şulon metotlaryny yıllar bäri içinde daşından teredip görümsöň bilýärse, yani Türkmenistanyň nemelerini. Bu ýeke Türkmenistanyň nemesem de bu Sovet nemelerinin demeti mektebi diýin. Bir topor neme dörenler. Ya biz Halmurat bilen ekrana çykdyk bolun. Biz hal koýurduk, kak diýdik. Yok biz yani proxy nemeni oýurduk. Ýeçeýkeleri oýurduk. Bular halkdan öň oýun. Proxy diýip bir söz vardır. Näşe bir ýeriňde ýadyň. Kän öňüňizden çykar. Ondan soň dolarak düşündirip berseňiz Sapar ağa. Men düşündirmem kıyınrak bolýar, onu soň özüňizden düşündirersiňiz, bolýan proxy diýmek paralel hereket diýmek. Bu Sovet Soýuzyna da ulanan nemedir? Ulanıp gelýän şu adam, Orsiýadyň opozisiýasyny seretseňim şu görnýändir. Ýanky hakiki dörýanyň bolýar, o dörýanyň gapdalyna o yalandan 4-5 sanany döretmeliler opozisiýalar. Oň içinde bilip işleýänem bar, ýöne tömlü bilmän şoňa urukdurýan adamlarym bar da. Onu teljerme de kıyın, demetme de kıyın bolýan ýöne netice veren nokta hiç ne Sovet Soýuzynyň bilen Orsiýadyň opozisiýasynda da hiç neme ýokdur. Belarusiýanyňkydan turnalyk metip meňdeşdi. O Türkmeniň kim turnalyk? Özüňki kadan hem bejedem şeýlere paralel gidýändir. Olaň içinde hem teljejek manaň ýok. Bu hakykim däm. O da söýüp otur. Gurban ola hem bejedem söýüp. Oňa da ruhsadan berilýän. Ýöne ýanky milleti birinciden bölýändirler, ikinciden şolara bir negatif deme, o döwletiň başyna şular geljek bolsa bu otursun lidereriýalak ýagdaýa getirýärler. Soňundan şeýle bolýandyr. O sen käbir adamyň jehalatine teretse bir Muhammedowyňkydan üýtgeşik däler. O ýanky halkyň sürüyün beýnisine tiňdirilmeli zatlar bar da. Şonu tiňdirip bilýärler. O ýanky şu atga adam hemme zat bilýär, bu gowy eder diýär. Onuň olar erbet bu gowy. Ýa-da ikide gowy bolaýanda geňrak bolanyny da şundan üýtgeşik däldidir ýerler da. Ya da bu gowu töwerek erbet. O Türkmenistan'da şonu gaty kän ulanırlar da. Yani niýe gowu bolýan ministrleri ogur diýet hemmesi. Olar niýe tananoklar? Daşyndan bilýärler. O tanany ýa-ni bu prezident halyny sijilini teredip
o näme başaracağını bilen oklar. O başarayan adamların näme başarayanı bilen oklar. O adamların tanan oklar ve profesyonel hiç bir. Anonim. O men näme başarıp näme başarmacağımı bilecek adam mı görmedik adam bolsa. Bir Yok. işleşmedik adam bolsa. Hiç. Yok. O ak diýse ak bolar, gara diýse gara bolar. Onun ne yani bulon propaganda giden aparatlar vardır. O tüde adatlık radyatı o hakiki burada atları demokratyan getirecektik barış böyle filyalini vurup duruyor. O şunun içinden halk seçip ne şu boya bu da burada edip bilir deyip bileceğine deme var mı? Yok. Ya borçlarında atlar şu. Onu halk telcerip bilen o. O telcerime de kıyım hakikaten. Öğren telcer bilen o kağıt ağırlanıyor. Erdoğan'ın ağırlanı şey alak. O yurt dışından bir iki sany gazet nime jurnalistler bilen gürleşdim. Söhbetleşlik ettim. Onun ýaly nime interview zat beremiyor ki öne şeýle söhbetleşlik ettim, tanışlyk nime ettim. Şu aýdyşyňyz aýtýa da ana diye 4-5 saat vad edip oturýar diye eden işi yok diye. De bütün neme opozisiya işe yaramaz. Şu zat duruversin. Şu rejim duruversin, yıkılsa häzirki günde hem tapmaz diýilen pikiri neme dip durýardy. Öz olmasa yurdun daşında. Sereden döwletler onu pikir edýär. O taýda hawos bolan hiç kime gerek gel. Halmırat aganyň aýdanyna häzir dolanyp geljek. Oğurlak kaçtı diýenlerine bir neme bilgi bereyin. Koşmaça bilgi. Siyahat belgesini 3 ayda berýän ekenler. Misal üçin pasportyny wagty doldy, izme dolanjak diýip yüz tutan ýagdaýynda 3 ayda dogurlap berýän eken. Häzirki soňky nimede ýazyp geçdiler. Ýöne bu Umida Bekçanowanyň ýagdaýynda diýe 3 günde zat etdiler, çykaryp berdiler diýe. Ýöne men muňa garşy çykjak, 3 günde däl. Sebäbi hepdäniň soňunda olar işlän ok. Tutulan gününde men pikirimçe olaram çykaryp berdiler. Şu şeyler bilen Umidan emesi ýokdur, ber taýinlap ýollar. Bular bir killap iş etmiyorlar bular. O yanvar aýynda şeyle bolýan bilýärdik. Garaşyp ýördik. Yani Halmırat aganyň aýdanyna goşulýan menem öz nemesini, ogurlukdygyny boýnuna aldylar. Yo bu metodam ana öwreniň edýän nemeleri şu. Bunun ýa-ni ilçimiz var. O bilinmeýändir ötmesin. Bu bir belli bir ýere ýeten soň halka ruhsatdyr. Halka ýa ruhsatyny alandyr. Şulary linç edip bilme hakyny bardyr. Bular hiç kanuny açanyny däldir. Türkmenstan morýanlardyr bular. Bular kanun daşyndaky adamlardyr. O kanun halka işlemeyen bolsa bir ilçe näme üçin işlesin? Diýilen toğra bardyr. Bu ilçiler ya Türkmenstan konstitusiýasyny işletmeli, kanun boýunça da işlemeli. Ya da şolary işlemeyen, yani halky işlemeyen neme olary işlemeliler. O bulongam çağlarını ogurlap bilersiňiz, satyp bilersiňiz, özlerini linç edip bilersiňiz, näme diýen bolsaňyz o Türkiýe kanuny bulary kanun alkara neme boýunça bir ýerlere çenli gorar. O ýöne elimden Türkiýeň içinde de däl. O ýöne bular döwlet demesinden inni çıkarmaly. Halmırat bular ýa-ni döwletiň güýjüni halkyň garşysynda ulan başladylar da. O köpden bäri şeydi. Bu halkyň garşysynda döwletiň neme güýjüni, mafiýaň güýjü ýa döwletim der. O şonu halkyň garşysynda ulanýarlar da. Apara ýa-ni ozal şu 92-nji ýyla çelli Türkmenistanyň içinde el degirilmesilik statusy diňe deputatlarda bar. Onu diňe şol ýa-ni deputatlaryň meclisi karar berip 4-den 3 bölegi waradylyk berýär, şu deputatlykdan mahrum edip soň jenaýet jogapkarylygyny çekmeli diýilen ýagdaýynda şol deputat waragynyň mahrum bolýar.
en maşhur kun yerden yören şol hökümete hizmet eden pagonu ulu kiçi çınavlık ya egni yefreyter naçok palitine çelli özünü deputatlar yukarıda görýärdi. Kanunun daşından. Deputat yok, şoň üçin olaymy? Olam doğru. Inni näme üçin olur? Etçegini edýärdi. Halk şolary tabiin bolmaly. Ene sonra bardy. Son Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukukları baradaky mesela jarnamasynyň preambulasyny ýani giriş sözüne bar. Ähli hak hukuky elinden alınan halkyň gowazgalyny galmagy haky bardyr diýer. Ene size suwutnamy göni, ene adamlar etip bolan ene ogurlap gidişi, soňra cezalanýar. Har kemine. Ene ýani 9 günden 1 ýyl bolýar kemine tutulanyny da wäkidlerini. Hani şol. Näme ceza berildi? Nirde saklanýar? Jan sagmy näme boldy? Näme üçin ýerden ses çykýardy? Şol jemaatga topardan jogap çykany. Ene şu zatlary ene umydan ýa-ni ykbalyny ene şumaha serip Amerikada geldikärin ýöle terebirini, diýana terebirini olan gyýdy ogly Dawud işler ortaly gyýjak. Ene şu umydan meselem. Daşanyň çemen öğren yazmadyk ýere halkara goramalar hemmejini çykdy. Indi birinji gün oguramalarym işläp başlap. Ogur Nurhanym o taýda gyýjak öz işine döwdi. Ene 3 topor şuman diňe Amerikada işler, Ýewropada işleýän toporlar oğlum sanaýda oturma ýeterlik artykmajy bilen. Ertire çıkaly onun hareket başlary tapara. Şonda bize ýekejek edip suwut etmek hali. Şolam hakykatdanam insan gaçakçylygy ya ogurlugy bilen mesullanýar. Kim ogurlaýar? Özüne garşy durup biljek. Ya Türkmenistanyň insan hukuklaryny gorýar, adamlary ogurlap äkidip ýok edýär. Türkmenistanda ölüm cezasy ýok. Kanun boýunça emma faktiski bar. Biz aýtdyk 50 000den gowrak adam 34 ýylyň içinde Türkmenistanda türmelerde çüýredildi, ýok edildi. Jogap bersinler. Eger halkara goramalar, döwletler şunlardan jogap soramaýan bolsa, bir part garaýan bolsa, onda biz jogabyny özüme sorabar. Yer geldi, häzir şuram suwut edeli, bolly onuň biziň elimiz boş, açyk separat, aýan gaýdyşyň. Biz indi garanjaklap, ola bilen töweşmelem däl, uruşmalym da etjegimiz içimizde tapart näme etmeli. Biraz wagt gerek. Ýöne halkyň düşünmegi gerek şu zatlary. Bula pikir edýär, dün keminäne gitdiler we bugun hana umydana gitdiler. Ay benem namarça olam sagja olam diýär da Azerbaýjan. Şu namartlygy siz näçe ertesi gelip ýa akiderler ýa-da ýurdun daşyna o taýda açlykdan horlukdan ölüp gararsyn garanyňda kime gerekdir? Kimse pensiya tölecek bolupdy ýa Türkmen territoriýasy. Ya Türkmenistanyň ýerinize goýup gaýdarlar. Ýani balyaly durmuşy barmy? Şunu düşünmegi gerek halkymyzyň. Şoňa düşünen güni bir günüň içinde şol Amerika rejim öýde gaçyp gidýär. Şunam gitjek separat. Ýöne Putin goýberen olar häzirlikçe oturuň diýerdi. Belki erti salgydyna ýa Putin bular demletini ogur. Adına Putin'e Xitay'a maliyat salgıdığını, o balığın patırdı, o galera maliyat salgıdığını, İran'a maliyat, şuradan almayan adam yok. O sol yema. Ödüne 5 sayı kazanacak var. Ne Türkmenistan'ın milyar trilyon dolarlık baylığını yere savuru atıyorlar. Ne ayıp tohum mu oldu bu? Ya bornu seleksiya deme Hanmurat tohummuş ol. Bular atı taylanıp yani men sözüm däl neme diýär men nevroz dip neme var şo diýär bornu bu. Yo, Alexander Nevroz Orgati dele separat. Nevroz. Yema. Gerçekten para ödün aýdýan sen daý toparym. Babarapdan adam çykmady diýär. Najan çykmaly. Ozal çykmadyk boldy. Yok, bu neme Hanmurat yani bu milletin habir maýatyny gaty ýydan nemet bölür de çaýkap bölür, o bolup bölür. O bizim döwrümizde de kän bolmasa da bir neme yani bir gor ednerýalak bir gor wagt da. Kän bolmasa da
badi onu ya koru olsa katı edip bolya da. O katı süzme edip bolya, süzmeni kurd edip bolya. Gidiveriyor da şeydi. Çok yani koru olmasa çok kıyın. Şular şonu neme diyorlar da. Bulungan siciline deredeyim belli. Hem biraz görünüyor olun yaşamasa bu millet görün nokta. Onun yankı bilmeyen dadı edip bolyandır edip o hepledik gelip gören bu milletimiz var. Ne şulon bilip bilecek dadını ölçap bolyandır halmurat. Ne şu okan yeri verili, işlen yeri verili, tövreği verili, ovatı verili, şehir verili, etrafı verili. Yani burada edip adamlarda umut propaganda rahat bile bir onun adamlarım çok ananıp biliyor da. O bu çözümlerde madde olmasa öyle doğru çözümler. Yine türme var da gurur ettik şeyler Almurat. O türmeni açalı. O kanun yok yerde cinayet bolyan değerler. Sen cinayeti çekip bilen o. Kanun işlemeyen orta adaletli mi değil mi? Onu sen nerede ölçeceksin? O kanunu işletmeyen ortalar onu götürüp çöpü var. O türmeni bulur yani şu milleti korkutma için taklayalar da. O türmede boş olmalılar. O şunu biz kıyırıp ayttık da. Şunu ne bu aktivite eşitti. O ne bu apazitan eşitti. O eştenem olsa eşitmedik kulun oluyorlar. Ne bu adaletlik radyat eşitti. O ne adalet değerli radyat eşitti. O ne hukuk koruyan demeleri eşitti. O yok dediler de. Türme dursun neymek oluyor tabii. O dursunun deydiler. O türme duruyan olsa onun içi boş olmalı. O tayik o sizin bloğunuzda mı gider? Aktivitinde mi gider? O arasında o bizim kemiğimizde mi gider? Umidamızda mı gider? Boş durmalılar. Onu işlep durmalı. Halkım sonuna korkup durmalı. Şu türme bolmasa bunlar yaşat bilen o. Bunun yani siyaseti var mı? Ya da bir programı var mı? Ya da başka bir zatlar kudreti var mı? Yok var. Şu türme korkuyu deme. O diktaturan başka hiçbir çağı olmayan nedir? Türme korkuyu. O sonu asalin diye son halkın sesini çıkarın. O sesini çıkarmayan olsa o ne ile çözülecek? Para Abdurrahman elini kaldırıptı. Yani? Men neme Halmıra dağanın halkara guramalar diýen zadyna gaýdyp gelmekçi. Ine sorak beripdir. Halmıra dağa Türk birligine Türk birligi nirä edýär? Türk-Türkmen birligi iki döwletiň arasynda insan gaçakçylygy barada şertnama barmy ýoksam diýe. Yeme jogap beren sag bolsun şo soraw üçin we 94-nji ýyla çerli hiç hili şertnama ýokdy. SSR döwleti respublikalaryň arasynda. Sondan soň döwletlik başladylar. Ine bir meselem Türkmenistan aýdýar da ana saparlygymy ýygnamaly Almurat öýüne ýygnamaly orstiýetdi biri Türkiýede beýlek. Ondan bu şertnama baglaşýaly döwlet ara. Kim haýsy döwlet haýyş etdi, şoň haýyşyny ýerine ýetirip ekstradisiýa etmeli şo döwleti. Onun yanında, yine 94-nji ýylda Hoşaly Garaýew bilen Muhammed Kul Aýmuradow Taşkentden Türkmenistany ekstradisiýa etdiler. Ol ine şu mahkemine bilen bizim Umida kardeşimiz ýa-ni garakçylyk ýoly näkidişler ýa-ni. Hoşaly Garaýew Orstiýadan grajdanyny, Muhammed Aýmuradow Orstiýatda ýaşap beren ýöne grajdanlygyny almady. İkisine muratdylar Türkmenistany. Ine şun ýaly inni häzir Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasynda şertnama bar. O aýşo şertnama bolmanda pul oýny ýapylardy. Kardeşler, ýurtdaşlar, Türkmeniň hemme paxtasy ýa süýümi ýa egerme dokma ýemesi nirä gidiýär.
Türkiýe diye. Türkiýede de onun mata öňürýärler, marlaň öňürýärler. Egin masmy pada diýerlik bilen onun Ýewropa çykaryp satýarlar. Türkmenistanyň önümde satylmaz. Türkiýeň önümde satyldy. Ya Türkmenistanyň Pakistan satyn almak gadagançylygy var. Amerika sanksiýa berdi. Näme üçin? Olam şo Türkmenistanyň çağı däkmedi ullanylýar. Indi bular şo taýda eğilip doğurup yük bilen Türkiýe çykaryp satýar. Ana şol saparagan aýdyşdaýan adamlar var. Bir Ahmet Çalık diýdi. Onun näme diýdi? Bir topar bar. Olar ýa-ni maşenlikler bir jaý gurup 10 jaýyny pulunu alyp berilýär. Türkmenistan'ı. Yine şolun peýdasyny görüp Türkmen halkyny otady için peýda ýokdy. Şoň üçin bulan arasynda o Türk döwletden arasyndaky şertnama diýip kabul etmeler. Mani her bir döwlet öz başda öýdary şertnama baglaşylýar. O taýda kollektiwler diňe howpsuzlyk ýagdaýy bolup berer. Meselem terror. Ene şumaga separatizm terrorist Türkmenistan. Şumal Kazakstan'a varsam şolu tavşırın iksan terörist diýdi. Ertibi tutup gidiyordu mesela. Şol statusumuz var. Sapara degen şol. Näme saklapýarlar. Sapara. Mene sol kudawry haklanakla bol. Ýöne saparagan ana ýa-ni diňjatçy denne çağırıp ýurtdan çykany da ýa 30 ýyl boldy. Şonu da ana terörist. Şonuň üçin bu diňe döwletary ýemesi bolup bilýär. Ondan şertnama, ondan Interpol bu halkary. Şoňa Interpol'a kim berse, şo Interpol'un borcu. Interpol şol halkary polis diýmek, ýa milisiýa diýmek, türkmençe aýtmak. Şo aýdam bolsa Türkmenistan bir jenaýatkar diýip elan eden bolsa, meselem Ispaniýa, Italiýa, Şweçiýa şonu saklap sormak sen näme jenaýat etdiň? Sen döwletiň hökümeti sorap otur. O sen jenaýatkar diýip onu düşünüp aýdýar var, onu bilýärmiň andyrsyn içi güjükli gurrunlaryň ýatanmys. İnnen aklaryny ana gelleri ýani şol zapara geçen ýyl diýär. O uzun boýly gelip gitdi ýa-ma Reşit Mered'in ornmasary. Hani näme üçin geldi? Salamlaşma geldi, şu zapara kimi talyp etmäge geldi. Paltasy daşy degmem ýygyna gitdi. Ikimizden habar soran Şwedin hökümetem ýok. Bilen bir garaşaýjak. Belki bilýär, ýa-ni bulan bar nemesine diline düşüpdir yani nemesine. Halmra tanamayan ýok. Şoňda ene şoň üçin ýurtdaşym bilesen soragyna jogap. Ol o taýda türkü döwletler öýdary şu reali howu halkymyza zulüm etmeliyim kararları ýok. Ýöne iki döwletiň arasynda alys-çalys, şu hary çalşýar, adamlar çalşýar. Ýa ol bar, onu boyun almak gerek. Ýöne şol bizim merkezäli döwletleriň haýsy biriniň ýol başyny göni halk saýlap häkimet başyna getirdi. Ýa şolaň haýsy biri öz başda hereket edýär. Hemmeten Kremlin Putiniň agzyna garap oturan dikme serdarlar. Ene şola hakykat. Ben oňa bir suwutnama var, suwat ýeri gelen aýdaýyn buny kän gyzyklap demedäýmesen ýadyna düşenok da. Ene Türkmenistan'da 70 ýyllap çağlar partiýa ýenler. 70 ýyllap. Onun o ýerde halkyň 60-70% ýaşaýanlar. O insan adam normal adam çıkmadan burada şu taydan çıkmalılar. Bir hayatını sullular. İnnin sen 70 yıllap okun yerine çağa parti yıldırıp sonunun bir iyiliği yani samolot ya da bir injiner çıkmayacağını ya da bir normal bilimli, ilimli adamdan çıkmayacağını düşünmek kıyım zaten. Şunu dile getiren devlet yollaştıran bana cevap verin siz. Halk ol. Ya da bir reaktör, proreaktör ya bir minister ya yeni bir zat. Ya da bir yani ilimli, bilimli o ben plani diyen adamdan şunu adı eşitmediğin şey. Yine şunu atları görmeyen cemiyet kovu yaşamağa
hiç mümkünçülük yoktu. Hudaý sana ähli demetini, taçağını yaranına da bu öyle görünüp durun da. Şunu aydıp bilen Türkmen'e çıkan ok. Şuna sendi yok. Şu adam yemedi. Şunu görmedik Türkmen vatanda hizmet ediyen nimeye hakkı yoktur. Vatana hizmet edip bolun ok. Şuna düşünün. Şu atları siz çözmen, şu atları düşünmen. Kovu yaşayacak korkuyorsunuz. O bir, size kovu durmuş yatak verir öyle. Bolyan nedir? O görmeli daha da görmelisiniz. O şu atlar görmeyen ortamı siz biz kararsız, biz azat, biz neutral, biz başka da diyeninin hiçbir neticesi yoktur. Oğlum sen yani neslin soğutu yetişmeli. O yetiştirdiler. Yani şu da atları yeke taparağa etmeliler, milyon adam etmeli. Hem bizim çağa soğutu var abla. Yani şu derecede biri yani kulçuluk nemesinin içine sokulup beynimde yani nemelerimize kendi kletkalarımıza kendi sokulunla. Şu atlar düşünüyorsunuz ne ödünde de sonra verip görün. O sen niyetilin 70% çotadan çıkıyor ödüm oğulurdu çağa uğrayan neme şehirden hatkinle. O çağlarını seyredende nesil yetişmeli oranı o taydı senin yani devlet yol başlı deyip bilen olsanız karanlık aktın diyorlar size. O serdarım arkadağım deyip biliyorsunuz. O deyip bilen olsanız karanlık aktın. O bu dağıtlar düşünmelidir. Ödediğinden boyayan dağıt yoktu. Biz şu mesele oyuncu şuna üns vermen milletim olup bilemdi. Havarın var mı şu dağıtlardan? Toplumum bilgili nemeli toplumum olup bilemdi. Bu toplum yani köyerse ot neme yetiştiriyor. Onların devletin başına var yani. O derdim homiyat partiye gitmedik onu pamador yugandır. Ya bizim yugandır. Devletin başına yugandır. Yetişmeli adam diýäňiz saparaga, yetişmeli adam muallim bolupdyr. Ondan soň okuwçylaryna uğra diýär. Özüne paxta ýygmaga çagyrýarlar, ýöne özü çykman okuwçylaryna uğra diýär. Öwretmeli adam bu. Hawa. Ondan soň bir ataýyna garşy çykýar muňa. Näme meň çagam şuň ýazada uğra diýip oturýarsyň diýe. Jogabyny näme diýse beğenersiňiz? Bir gezek giden bilen ölýärmi? Ben şu arada ben size Saparaga mikrofonuňyz ýapyldy. Men aýdaýyn oňa çäli. Sapara sen mikrofonuňdy da ýeme bir temada çykmalyň esasy temamyz şu maksat bilen kardeşimiz Umydy Bekjanowyň ykbaly. Adamlarda gatkan soru var Abdurrahman. Bana uzakluğun edip yurdun içi daşı sorap dururdu. Ne oldu, ne ahil oldu, ne etmeli, advokatına kömek gerek mi deyip can ederlerim oldu. Ben yok dedim. Advokatına kömek gerekler. Biz öz başımıza bir kurucu meclis, Milli Halat Etiş Komiteydi. Bana 2 tane advokat işletiyor. Biz öz imamızı, özümüz bu meselede korun biliyoruz. Ýöne diýjek bolýan zadyň egerde ýurtdaşlar bizim şol Milli Halat Etiş Komiteyimiň gurucu meclisimiň işin hassa bir güýçli tepkini alyp barjak bolsak elbetde mali we material serişdele gerek bilen. Inni göreş has ulu tutumlu bolmaly. Şoň üçin sizden haýyş eger eliňizde bir kömek ederlik mümkinçilik bar bolsa yani niyetiniz şular realit o täze Türkmenistan'ı gurmak bolsa o başysyna emme uğraýan zadyny şol $1 bolsa $100 bolsa ulu howes bilen Tanrı ýalkasyny bilen minnetdarlyk bilen kabul eder. Şunu bilin. O haýsy hasabata uğratmaly onu mene
bir kusurlukda çözülürse Abdurrahman eger çok hata tayyar bolsa tayyarlar son indi hepden şu mesele barada yurtdaşlarımız bilen göni maslahaty gelecek sebäp indi aýgytly hereket etmeň wagty gelip getdi. Men şonu aýdaýyn. Yurtdaşlar şuuna çelli. Näme maňa uğradan bolsaňyz hemme jönü hasabyhana öýünde ýazylyp dur. 20-nji ýylda 60 san ýa 59 ýygydymy şol hem zäherlenen Arapdan ýogalanma hemmäňi dogurlyk goşundan etdik. Atykan edilen kömek. Her birinin mazardaşy gurunly hem sadakasy berildi. Hem aýmançaty edildi. O ýerine garalara 2-2 mahassa bolalar yetimlere kömek edildi. Şotyň uğradyr dartlarymyz bilen. Şu hasapçamyzmy? Awwa. Hazine we Maliýet Komitetimizin Bagışet sahypasyndan bagışlaryny uradyk. Şuna uğratsanız ama da birdat barda yurttaşlaryny tutaydy. Dilegelli bilegelli aýtmak farzym bar ýa borjum bardy. Hemme kişäde bir aratyrlyk demesi talanty berilmeli. Görlemek ýa ýüzüni ýertip halkyň öňüne çykmak. Köp adam ýa köp türkmen o kologada galyny gowurýar-da men ýurdun içinden çykaýdan adam bilýän. Ýöne şaýda sesin çıkarmanam kömek edip bolýar diýjek bolýar. Şol zähmetimizden, harar zähmetimizden gazanan $1 bolsa, onu goşap diýip uğraşsaňyz, ören hoşar bolsa gerek işimi gün köpelip barýar, ýaýrap gidip barýar, bütün jemgyýete ýarajak bolsa, bizden bir ýerlerden bir serişleri tapmaly. Janym ogurlak gaýdan zadymyz da ýok, ýurtdan ýa çapa bolşuly edip. Ben ustayda aýtmaly ýeri geldi, ol haramzadalar diýdi. Taparyklyp o 3 ýylyň pastasyny öňünden satyp aýtdy diýdi. O 3 aýyň syn satanyň bolsa biz onu halka ýurtupda çok pullary şuny ullanardyk. Ha? Yurtdaşlar bir arazyk bir akylyňyzy aýlanda bir pikiriňizi ýöretjek bolun. O her ýyl onlarça milliardy ogurlap diýip oturarlar. Bu adamlar ogurlukda ýa jübürlükde aýyplajak bolýar. Sonra medip oturdy. Ne göreňizmi? Ýa-da ogurgan bolýan oglunyň, töwereginiň, tokumynyň näçe milliard pul oglapana Arap döwletlerine edip beren haram keypeniň habaryny ýok. Ýöne indi biz öz halkymyzy, öz watanymyzy özümiz halas etmesek bize kömek etjek döwlet, millet batyr. Ýöne biz özümiz ilk başda görkezmeli bizini şu uğurda göreşýänligimiz ýa işleýänligimiz. Hani umydaly meselede onlar çeýere çykdyk, 5-6 adam var. Indi ertiden başlap görüp başlarsyň netijedeni. Emma şunu bütün halk bolup eden bolsa, bir günem durmaýasyz haramkor jemaýet hökümet diýip atlanýar topar terroristler. Men şonu aýdaýyn. Ana hasabat alın tereden uğradın yurttaşa şu bir köpüğü, bir şaýety, bir senti neçe pene sağa hiç ýerik soğurjak geldi. Onu bir kontrol edip oturan adamlarımız bar. Elbette keminamız gidenden soň biraz şu gatlary ýola goýmaly boldy da täzeden. Ene şola many edilip otur, uğradın. Gayrat edin, şu kadinamız için gerek, advokat için gerek gel, özümüz yığınıya pullary, son için bir kollektiv, direk matbulen işleşip veren adamlar. Bunu bilmeniz zarur, men şonu aýdaýyn şu gün. Başlan wagtyňyzda malum taparagy näme aýtjak bolsaňyz aýdyp bolmady. Soru ýok bolsa da Abdurrahman zemnaýet merwetde menim 3 gün bar gürläp bokurdygy borly. Awus halmyra daga size soralar berýärler belim taýdan öz pikirlerini ýazypdyrlar, sorak ýok bize. Ne bolýar? Sapar aga mikrofonuňyz ýapyk. Sapar aga to Ýok, açyldy. Hani? Şu wagt işleýän mikrofon. Awa geldi. Şu men mikrofonuma özüm ýalak pullilemeni bilen ok, o bolmasa mikrofonum täzeden ben. Şunu başarmadım ömrümde, Halmurat menden diň aldylar. Bunu başaryan etdi, gowy bolar diýip ondan emediýän terim çykarman oturýan.
Yani şu anekdotumu aydıp verecektim. Tarih anekdot bolun. Hayır. Şu parti var arada Halmurat Hovlukken diye de. Yo, aýdyber, anekdot bolsa dinler bizim biraz halkam dinler bolsa biraz adamlygyň 100 ýyl gyrsyň bizekman beýnelgem ýetmediler. Yo şu parti var arada şu parti bir de nähile parti ýygdyrýardylar. Onun şu partiň nemesi ya bizim cahil hökümetlerimizin katı cahilliğinin nemesi o şu 86-njy ýyllarda Flapkowy dila dip bir demeler bolandyr. Yani Sovet Soýuzyna giden prosesler her respublikalardan yüzläp adam bastılar da. 56-njy ýyl mı ya 86-njy ýyl mı? 86, 1986. Men gulağıma 56 bolup eşitdim. Yo 86-njy ýyllarda onun dedim Agropromda deme Agroprom vurdular şonu. Onun yani devlet хищение государственных имущества dip o her ayda bir kitaplar kallege diýerler. Hemme kişini üýşürüp o partaçylar ogry, o bularym gowy adamlar bizi torak edýärler de. Biz o parta bilen neme diýerler, diri galany ikrana adam onun men çok kallege çağırdylar. Wedipen de adamım yok, hiç adamım yok da onların haberleri yok. Yani spesialist otursun diýerler de. Ondan o doğru, bu doğru näme dip bu topun ministerler, KGB'ň başlygy, prokuror, respublikan prokurory, respublikan süýdi, o sekretar çıka o hojaluk barada kallege, araşyr kallege diýerler de. Ondan menden soradylar. O bu gıdışandan şu spesialist diýdi, şoň güneniýetinde alın diýip men tuzurdular. Mene ya çoğulun şu 35 34 ýaşynda oğlun bolmaly. O näme etmeli bu oğurluk diýdi, ýatan ok diýdi. O aýdyn mı diýdim bolyn, aýt diýdi. O ýanynda da ýaşly adam otur. Doğru ady näme? Şu ýadynda birden gelen ok geler. O ýak sapar tezini çykarma diýip katsuğumyň embesinden çekýärdi. Bolun ýöne ol sorayan gaty deme jogap berdi ýa-da. Onda diýdim jogap bereýin diýdim. Bu partaň ogurlugy diýdim. O brigadira peýdali. Kalgod başlygy peýdali. Raykomyň sekretaryna birinji sekretaryny peýdali. Apkomyň birinji sekretaryny peýdali. O Türkmenistan'ın birinji sekretaryny peýdali diýdim. O bu zatlar diýdim näme üçin edilmedi. O nähile peýdallyp ýanky her ýerden aýaga aldylar da. O hemme Türkmen. O çok hemmesi peýdallar öýdýär. Ýok, peýdallar. Şu ýanky partiýa demeler var. Çağalara parti ýygdyrlan möçberi. Studentlere, mekteplere şonu ýygdyrmaň, bereýin diýenler şonu. O 1,5%, 2% bolýar da. O sen ogur diýdi, nädip berjek? O şunu senden partiýa bölürdür. O ýakynda paxta boýunça bir neme konferensiýa geçirdiler. Şonda aýdylýan eken yer eýelerine yer eýeleri diýende ulanylmaga berilen yerleri izinden gelibem şunça döwlet adam döwlet nemesinde hökümet koşadırnak içinde aýdaýyn hökümet işinde işleýänleri plança nemesine adamı çağırıp şu taýda işlet diýip planam goýýan ekenler olara. O kozakal diýerler. Owa. Yani Yo bu ýanky neme sygar ýalak derler. O çağa parti ýygdyrmak diýmek bir jenaýet.
Güzel şuna da düşünüp bolunok. Halmurat. O da o yörüse ya halkın mankurt yağdayını saklamak için tapara bilen eten öldüm burada. Onu yıkırlar deme. Sovyet yıkırlı değildiler. Hı. Karışma. Ya sistemi yıkılana sayı yıkıldı. O bir yıkılan noktaya onun yok. Bağ diyen de. Ya dine faydadan tanıştı. Kim badiyi? O tağa divayetten der, devlet bağ diyorlar da şutaydı. Ben otuna karşıydı. Bana diye. Tapara var. O ne mi soru var Abdurrahman? Soru yok burada. Halmurad'ım hovluk ya. O bizim Yok sen ayçakladın mı? Olsa otur veren Abdurrahman. Yok Yarın ayçakladım oturdu. O şu yankı partan yemediğine, çünkü yeme delil veriyendiğine bizim yol başlarımız düşünen ok. Şunu düşündürecek olyanlar. Düğünden düşünen oklar. Ondan şu yol başları dedi yertecek yeri onu bir lokan yirak barcanı düşünmek için lokan akıllı gerek gel. Hem biraz görünüp durundu. Bu da elementar zatlar öyle. O şu da atlar görüp bilmeyen yol başı, sen devlet yol başı bolyan olsa o batını yaptığı. O biz ne yani türbe vara doğru ettik Mehmet. O yani şu rejim yok ol gitmeli ya dursun diyelim. O Kur'an kulun sarsan düzeliyor diye. Halk şey diye Halmurat. O elbet Kur'an kulun diye. Şunu çalışırsan diye o tay gül yalak demokrati oluyor diye. O şey diye bu içinde. Niye Kurban kula çalışıp näme gördüňiz? Kurban kulun çalışıp batly bolar ýaly. Ey halkymyz. Juda taada Türkmen. Şu hıyal bilen, deme bilen o teyip geçer ömrü. Bolya Halmurat bizim aytçakda atlamıdan Ruhlokan deme del. Yema yurttaşlar ýaşy dilegde bolalyn entek umydy kardeşimizin nirde saklanýany ýani rawguladaryň şuňlukça häzirlikçe o belli däl şu efire girmekama hiç tat gelmän ýöne bir kişilik ýansy anlatan bir ýerlerden tapşyny gel onuň görübilmän basyp geçirdim ýazaň geldik. Çala bir zat habar gelse o ýaşydan ýamandan hökman size ýetirip biz busup giýip saklajak aladamyz ýok. Kardeş bilenki, yurttaş bilenki, ýoldaş bilenki o gelecegiň Türkmenistanyň denalarynyň çağalarynyň aladasyny edip ýaşan şol demen. Öz oglundan geçti şu işimiz için, şu halkymyzyň gelejegi üçin. Şunu unutma. Öz perzendinden geçti türmede saklap otyr. O görgülün urup benzip, ejen ýüze vursun. Şu alyp barýan görüşünden. Yok onu etmede umydy. Şeňizmi? Şeýle beýiklenen. O da niyeti okapmy, okamanmy, dokuz klas bilimi barmy, ýokmy? Ýöne hyjum var. Ol adamda täze Türkmenistany gurma, täpol howurtkasynyň ýykylanyny görüp oty çağalaryny ýaşary ýurt ýok. Şeňizmi? Şu zatlar üçin ýola düşen adam indi orta ýoly büdür edýär. Indi halk bolunda gyrada oturup seretip oturmadym siz. El çarpıp anırkı haramdağda arkadağlı nämämiz bir beýdim bir dünýä maskara bolmaz ýurtdaşlar. Birazcık düşünjek bolun şu zatlar. Ya o siz için soň orta çyksa adam bolmaz şu at şu adamdan bir o bilmejek bolsaňyz o bizim ömürlük däl Halmurat o gelende bizim gider o ýöne şu taýda täze Türkmenistany gurman başga hiç zat gurup bolanok şonu berk berilen o buňa da garşy çykýan adamlar bardyr. Ine şu proxy diýenimiz bardyr. Mesele şu taýdadyr. Şu täze Türkmenistany o bizim nämämiz bilen näler täze Türkmenistan halk bolup gurýar. Şuňa düşünmejek bolýan ýa-da ters tepýän adamlar
hem bejetdim proxy dediğin şeydik görkö diyorlar. Biz bu zatları yani razveddan alıp apırday dedim yok. Dili bilen aydiyalar da. Yani esasi bolmol zatlar var da. Ya şu zatlara yani karşı çıkan adam oldu. Ya da bilmedikleri adam olayan olsa o kimdi? O palçayı sorap görmürler. Ortada. O şoň üçin ana yurt täzeden gurulmalydyr. O yurt gurulmadykdyr. Bir yurdu gurman siz o yaşat bilmeýäňiz. O ýa-ni haraban aşanyna galýaňyz. Baýyňyz, garybyňyz eli susok iýlen iýilmedik. Hemmäňiz. Ýa-ni işan guly bolçendi. Ýa-ni umydany kowlap beren neme bar? Spravka berip beren. İlçi. Soňa çendi. Türkmenistan harabatyň aşanyna galýarlar. O halkam soňa. O buny siz näçe çalp gurup bildiň? Soňça peýdaňyz o ýetki az bolar. Buny siz isleseňiz, islemeseňiz gurulmaly. Ha, gurulmasaňyz gurulmana bilen o ne bolşuň şu atky bolsa, ne şu atkyny tapmarsyz diýip. Şu kununu tapmayan. O senin çağalan çuvalonda ondan beter. O tayda da o cahil maşini işletti. O tayda adamlar pul vadan ya. Onu taşlayacak manları yok. O yankı Türkmenistan'ın yukarı okuyucuları var Halmurat. Evet. Yalan Arap, sahte Arapmış eden nemeler var Türkiye'de. Ölüp görün. Evet. Öldürüp görün. Şu fabrika diye de palyonlu arak yatayan fabrika yalak. Yönemeç beri has ol. Yönemeç beri has ol. Edil atravleni ol bölmede de başka da attan da görü diye de. Orta yaş 45 yaş Türkmenistan'ın orta yaş. Düşünüp bileğin bunun nämediğini. Giden boşak kalın etraflar var. O şu taydan bir yankı aylanıp kino düşürüp video düşürüp o bunu düşünecek olan adamım yok da. O kaçıp bilen şahat taşına çıkacak. Onu para verip çıkmalı. O taydanın pulvadan yerler. O şeylik kazanıp görün 3-4 mutanak nemi var da. Katlak var. O şolor yaşadı, siz yaşamarsanız ya da siz yaşayacak olsanız olur yaşatmalılarla. Ben de yani çözülmeli yalak mesele de yok. Görünüp durun da hatta. Ya şolor yaşar, siz yaşamarsanız. Siz 5 milyon, 6 milyon olur 3.000 tane. O çoğu kail olun, devam edin. Olmadı da çözüm tane Türkmenistan. Şunu kurman, siz yaşat bilen de. O devlet kurmalı. O tane Türkmenistan yapmıyor. Böyle Türkmenistan'a deyip olur. Devleti kurmalı. Kurulmadık da. Onu näme Cemil Mustafa? Kolya Halmurat. Evet. İyileşler Evet. sağ olun. O yurttaşlar sağ olun geleniňiz üçin, dinleýäniňiz üçin, oturun pikirlerinizi yazın, özüňize gerek netijeni çykaryn. Yani şu taýda Cemil ýene bir aýtmaly zadym, bu öňürçü biziň ýardaşymyz näde etjänwanyň şu saklanmagy, tutulmagy bilen baglanyşykly bir topar adam halkaga gurulmalar derejesinde zähmet çekdi. O aýan etdiler, beýan etdiler, ýetirip indi ýaýrajak bu topar ýere ine şolaryň içinde ýöle o serebrin gelli kary, olaň başgalary, onu soň emme bar bir Ruslan Mäti ol ine çykşyp goýdy şu taýda kardeşimiz barady materialy. Onu soň çemen öre, sağ bolsun tanry ýalkadyn. Gece gününe şunlar işler bolty, wagtyny aýama. O el kömegini mede otur. No.
Amnesty çıkartsın, onu da tarihe katlayın. dur. Hol yeteğine tebliğ. Orada kuska koydum ben. Yeme ondan bir yeme Amnesty International'da tapıra 2000'den tanıyan Rachel var. Yine oğlum hazır prefereli tayyarladı erti oğlum çıkar. Bu tayda da çemen öğren hizmeti gatuli. Onun bärde Oğlunur Sarıyon'da bizim kardeşimiz Oğlunur Han gatı kanişe doğatı üçünmedik. Sağ olsun. İyicetin günü dedik. Hem işine yetişiyor hem bu işler alıp var ya. Ondan sonra sen ayttın bizim kanalımız yok. Hiç kim bilenim. Özleri öz yolu bilen işlep gidiversinler. Biz hiç kime kafiyel edemez. Böyle de kafiyel verilmedi. Kim mangla vaat korkudur. Ondan sonra bizim siyasi ayrıtılığımız var. Olur prezident strukturasını dikkatçek, devam edecek. Biz parlamenter respublikasını onun için o tayda yurda varamızda da bir o tayda bolay malda siyasi karşılık. O tayda bilen daşlaşmak, kılıçlaşmak niyetimiz yok. Sağ olsun. Mena göremez sen ayttın da sapara. Goğum görýän ben diýejýin. Bu versin hana sağ olsun eden ama şuraya gorlaw üçin toýunda gaýsyn. Size görkezmesin eger sizin kilingen birini şuraya başına gelse bilen çokman gorlawmuz berer. Böyle şu taýda ýurtdaşlar şuň gepleşigini tamamlaýly gynançlam bolsa kabul edin. Ýaşy dilerde bolalım. Bizim ýagtylyga çykjak günümizden uzakda. Sağ olun hem benim giyeceğiniz rahat olsun. Abdurrahman sana da Tanrı yalkadın. Enim giyeceğin bir vakit oturup sürmeli işler var. Beyleki yigitlerimiz, gıyılarımız var. Yani hem benim oturup uyuşup beni advokatları pulyonat özümü çıkardınız orta. Yani kollektif şeyler olmalı. Yani beyrek doğan yalgara işleşen adamlar. Yani Türkmenistan'a baranlarda yurttaşlar sidaydı. Yani şu adamlar yani siz bilen birlikte Türkmenistan'ı bulacaktırlar. Şular ýaly ýerde kynçylyk gününe belli bolýandyr ýoldaş diýip. Bolýa sag bolun, saparagy gelen üçin sag bol. Taňry ýalkasyň senden bugün beýmazatlyk gitde täzeden diýjin alyp, taňa da ursak. Janyňda bolsun, ömrüň uzak bolsun, güli oýnak gezeli watany ne barar bilejekdir keşik. Şonu aýdaýyn. Ya ne tip?